Türkmenistanda azyk yetmezçiligi we azyk önümleriniň bahasynyň düýp köter ýokurlanmagy hasam güýçlendi. Narhlaryň ýokurlanmagy hususy hem döwlet dukanlaryndaky ähli azyk görnüşlerine täsir etdi. Bu aralykda hökümet azyk krizisiniň agyrlaşmagy barada dilýärmeýär, ilatyň arasynda bolsa barha howsalar artýar. Aşgabatyň we Türkmenistanyň vilayetlerindäki habarçylarymyzyň sözlerine görä, ilat howsala düşýär adamlar ähli önümleriň bahasynyň birden düýp köter ýokurlanmagy barada bir-birine jaň edip habar alýar. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä paýtaxt Sowda merkezinde ýerden güne bakar ýagy we çäkli meçberde bolsa da towuk aýaklary gapdalynan tübi goşulyp satylýar diýip 6 aprelde bu dukan boşdy. Haladelnikleriň içinde hem zat ýokdy. Hatda gymmat bahadan satylýan ösümlük ýagy hem bolmandyr. Döwlet bahasyndan satylýan Sowda nokotlaryndaky haritler hem satylyp gudarypdyr we her ýerde azyk üstünde dawa jenjel döräpdir. Aşgabatda döwlet dukanlarynda un ýok, çörek gıt. Hususy Sowda nokatlarynda ýemetiň ähli görnüşleriniň bahalary ýokurlanypdyr. İçimlik suw 25% gymmatlapdyr. Daşuguzda käbir önümleriň bahasy 2 hisse ýokurlanypdyr. Tüwiniň bahasy 1 kilogramy 6 manatdan 12 manada çykypdyr. Ýokary hili tüwi 1 kilogramy 10 manatdan 20 manada çenli ýokurlanypdyr. 36-37 manatlyk güne bakar ýagynyň 1 litrlik gaby 40-45 manada ýetipdir. Mary vilayatynyň etrap dukanlarynda esasy azy önümlerini hilata çäkli meçberde döwlet tarapyndan ketkitlenen ýeňillikli bahadan satýan döwlet dukanlarynda unyň bahasy 2 hisse ýokurlandy. 1 kilogram un 2 manada satyldy. Unyň hili gaty pes we hapa. Muňa garamazdan köpler una birnäçe ay garaşan soň satylyp başlanyna örän begenipdir. Türkmen galanyň kemini owasyndaky adamlar una garaşyp ahir soňy satylyp başlanyna gaty begendiler. Emma gynasakda ol undan çörek pişirip bolmaýar. Eleseň içinden hapa çykýar, üstüsine de unyň ýakymsyz ýygy we aja tagamy bar diýip yerli ýaşaýjy adatlygy gurrun berdi we ol köpleriň bu uny maly iýim üçin ulanmaly bolandygyny aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine görä, öň köp adam bir-birinden çörek sorap alýan bolsa, indi bu däp galypdyr. Sebäbi köpleriň hatda özleri üçinem ýere çörek ýok. Köpüsi her maşgalak zat üçin gündelik çörek paýyny bölüp bermeli bolýarlar. Owa dukanlarynda çörek we un düýpden satylmaýar diýen ýaly bazarlarda 50 kilogram ýokary hili un 700 manada, birinji sort 560 manada, ikinji sort 500 manada durýar. Azyk önümleriniň bahasynyň düýp göter ýokurlanmagynyň we ilatyň arasynda dowul döremegiň fonunda häkimetler krizisi ikrar etmeýärler. Ýurdun ýolbaşçylary, vilayet resmiýetleri we döwlet habar beriş serişdeleri ýurtda bolup geçýän ýagdaýlar barada açaçan maglumat bermeýärler. Şol birakdyň özünde de häkimetler azyk yetmezçiliginiň agyrlaşmagyna reaksiýa bildirip, ilaty täze talaplary ýeritmek hususanda ýurdun ýaşaýjylaryndan döwlet dukanlarynda azyk paýyny satyn almak üçin talap edilýän resmi namalary almagy kynlaşdyrýar. Liwap vilayatyndaky habarçymyzyň sözlerine görä, aprel aýynyň başyndan başlap öý dolandyryş idaralarynda döwlet dukanlaryndan azyk önümlerini satyn almak üçin talap edilýän spravka nowatlary hem talaplary artypdyr. Nowatlar ýüzlerçe adama ýetýär. Resmi nama almak üçin her kimiň nowaty ýetmeýär. Şonuň üçin ertesi gün gelip zerur kagyza almak umydy bilen adamlar sanaw düzýärler we ýazylýarlar. Indi maşgala düzümü barada şahadatnama almak üçin pasportyň nusgasy ýeterlik däl. Her maşgalak zatynyň asyl pasporty görkezilmese, beriljek iýmitiň möçberi de epesli azalýar. Maşgalak zalarynyň köpüsi daşary ýurtlarda işleýär. Käbirleri ýurdun içinde ýöne birnäçe hepdelik wagtda boýunça işleýärler. Şeýlelikde adamlar pasportlaryny ýanyny bilen eklerler. Bolsa maşgalalaryň döwlet dukanyndan bir aýda satyn alyp biljek ýagynyň ýa-da ununyň möçberini azaldyar diýip azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjy aýdar. Geçmişte azyk yetmezçiligi güýçlenende ýurdun häkimetleri nowatlary dargatmak, döwlet işgärleriniň nowata durmagyny gadagan etmek we azyk önümlerini giýje satmak ýaly çäreler görýärdi. Adamlar dukanlaryň howlusunda ýoldan görünmez ýaly ýerde nowata durýardylar we azyk önümleri polisiýanyň gözegçiligi astynda satylýardy. Häkimetler adamlaryň döwlet dukanlaryndan azyk satyn almagynyň öňünde dürli böwetler döredýärler. Talaplary ýygyderli ütgetmek, täze resmi namalary ýeritmek, bahalary ýokurlandyrmak bilen çemeleşýärler. Ýöne adamlar hinidem resmi nama almaly we döwlet dukanlaryna gitmeli bolýarlar. Sebäbi köpüsi bazarlardan azyk satyn alyp bilmeýärler diýip azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýene bir yerli ýaşaýjy aýdar. Türkmenistanda bahalaryň ýokurlanmagy vaksinasiýada täsir etdi. Azatlyň habarçylary ýurtda vaksinasiýa giňelýärkä sanjymy öz hasabyna satyn alyp bolýanlygyny aýdarlar. Indi Aşgabatda mugallimlere we garrylara sanjym etmek üçin Hytaý vaksinasy köpçüliklen ulanylýarkä isleýän
Bilenler ýurtda hasaba alynan Sputnik we Rus waksinasyny 2 dozasy üçin 1000 manat töläp satyn alyp bilýärler. Bu aralykda Garawazarda Amerikan dollarynyň hümmetiniň ötüşi saklandy. Şenbe güni Aşgabatda rekord derejesine 40 manada ýeten dollar, duşenbe güni 35 manada çyn aşaklady. Şenbe güni 6 aprelde Aşgabatda 1 Amerikan dollary 36 manat 20 teňe we 36 manat 50 teňe aralygynda satyn alyndy. Ýurdun häkimetleri Merkezi bankyň 1 Amerikan dollaryny 3,5 manat derejesindäki resmi kursuny üýtgepsiz saklayan wagtynda Garawazardaky valutanyň bahasynyň ondan gowrak etse ýokurlanmagy we bahalaryň galmagy barada resmi düşündürüş bermeýärler. Türkmenistanyň paýtaçy kärençleri azot, karbamid we fosfor ýaly mineral dökünler öňkü bahasyndan 6-8 töwre gymmat berilir. Kärençler we daýhan hojalyklar mineral dökünler üçin tutulýan pullaryň paýtanyň döwlet satyn alyş narhyna gawat gelmeýändigini, paýta öndürmekligiň öz-özüne ödemeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň döwlet daýhan azot we fosfor ýaly mineral dökünler bilen üpçün etmek öz üstüne alýar. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä gowaça östürip ýetişdirýän daýhanlar ýa-da fermer hojalyklar ammiak, selitrasy, fosfor, karbamid we amofos ýaly mineral dökünler üçin mundan beýlek döwletiň kesgitlen öňkü bahasyndan 6-8 esse has köp çykdy jetmeli bolarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä 1 tonna ammiak selitrasy 400 manatdan 3250 manada, fosfor 255 manatdan 2000 manada, karbamid 450 manatdan 3300 manada, amofos 1000 manatdan 8000 manada gymmatlady. Habarçy bu bahalaryň döwlet tarapyndan kesgitlenen täze narhlardygyny aýtdy. Türkmenistanyň paýtaçy kärençler döwlet tapşyrygy boýunça gowaça östürip ýetişdirýär we ýygnalan hasyly döwlete satýar. Öwdegine döwlet kärençi daýhanlary mineral dökünler bilen hemde tehnika bilen ýeňillikli bahadan üpçün etmek öz üstüne alýar. Ýöne kärençler mineral dökünleriň täze bahalarynyň paýtanyň döwlet satyn alyş narhyna gawat gelmeýändigini we paýta önümçiliginiň öz-özüne ödemeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň 2018-nji ýylyň oktýabryna paýtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhy ýokurlandy. 1 tonna nak paýtanyň döwlet satyn alyş narhy ýygyn mewsümine görä 1355-1500 manat aralygyny ýitgenýär. Şol bir wagtyň özünde 1 tonna ýüpek paýtanyň hemde tohumlyk paýtanyň saýlama sortunyň satyn alyş bahasy ýygyn mewsümine görä 1820-2000 manat aralygyna ýitgenýär. Şeýle-de 1 tonna buğdaýyň döwlet satyn alyş bahasy 3 ýyl töweregiminden ozal 400 manatdan 800 manata götürildi. Döwlet el bilen ýygnalan paýtanyň 1 kilogramyna 60 teňe, ýüpek paýtanyň 1 kilogramyna 80 teňe meşberine hakyjy töleýär. Gowaça östürip ýetişdirýän kärençler ýyllyk girdijilerini döwlete hasyl tapşyrandan soňra kabul edýärler. Daýhanyň ýyllyk girdijileriniň döwletiň tohum dökünü we tehnik üçin eden çykdyjylary tutulýar. Mineral dökünleriň gymmatlamagy bilen kärençi daýhanlar täze bahalara nägililik beýan edýärler. Darganaty etrawynyň sakraryk we halkawat ýaly daýhan birleşiklerine habarçy bilen gurrundaş bolan kärençiler mineral dökünleri üçin tutulýan pullaryň paýtanyň döwlet satyn alyş narhyna dogry gelmeýändigini aýtdylar. 50 hektar meýdanyny gowaça östürip ýetişdirýän çarynyň sözlerine görä mineral dökünleriň bergisini üzmek paýtaçy kärençiler üçin ulu kıyınçılık dörüdür. 50 hektar meydanyny gowaça derek temmäki ekseňne bu bahadan satyn alynan mineral dökünüň bergisini ýapyp bolmaz diýip çara aýtdy. Paýta eken adamyň göni bergidar çykjakdygy we baryny ýoguny bergisi üçin bermeli boljakdygy anyk diýip ol sözüne goşdy. Bu aralykda ýurt boýunça mineral dökünleriň bahasy gymmatlaýan mahaly habarçynyň maglumatlaryna görä Darganatada kärene ýerlerini ýygyna gaýtarýan daýhanlar köpelýär. Türkmen resmileri media çykyşlaryna ýurdun içerki bazarlarynyň yerli mineral dökünleri bilen öpçün edilýändigini aýdýarlar. Türkmen Himya döwlet konserni ammiak, selitrasy, karbamid, amoni, superfosfaty, chlorlu kali ýaly mineral dökünleriň ýurt içinde öndürilýändigini aýdýar. Türkmenistanyň mineral dökünleriň öňküsiniň 6-8 esse gymmatlamagy manadyň dollar garşysyna Garawazarda 9-10 esse hümmetini ýitirýän wagtlaryna gawat gelýär. Şu günler Marada we Aşgabatda arasaçylyk işleri güýçlendirilýär. Arasaçylygy jemaat gullugynyň işgärleri bilen bir hatarda beýleki büdjet edaralarynyň işgärleri hem çekilýär. Aşgabatda talipler bir hepde töweregi wagt bäri şäheriň arasaçylyk işlerine çekilýär. Bu aralykda Marada bir ataýlawynyň golaýyny alaba aýtlarynyň arasyna ýarış geçirmek üçin ýörüýte meýdança gurulýar. Meýdançanyň gurulşyna käbir döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri öz işlerinden daşary mejburi gatnaşdyrylýar.
Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä şu günleri käbir büdjet edaralarynyň işgärleri şol sany jemaat guruluklary mary bayramaly şaýorunyň ugruna gözi iljek ýerleri arasylap renkleýär, köçeleri ýuýar, köçäniň garasyna oturdulan agaçlaryň aşagyny hekleýär. Şolara meňdeş arastaçylyk işleri mary şäherine de dowam edýär. Bu işlere diňe jemaat gurulunyň işgärleri gatnaşdyrylmaýar, beýleki edaralardanam adam goşýarlar diýip bir marly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda köpçülikliň arastaçylyk işleri paýtagyt Aşgabatda hem alınıp barlýar. Azatlygyň habarçysy geçen hepdeniň dowamyna talypleriň şäherdäki arastaçylyk işlerine çekilendigini habar berdi. 5 aprelde bolsa paýtagtyň jemaat guruluklarynyň işgärleri büdjet edaralarynyň işgärleri arastaçylyk işleri üçin saglyk ýoluny ekidildi. Habarçy köpetdagyň etegine arastaçylyk işleri üçin ekdilen büdjet işgärleriniň şähere dolanmakda kynçylyk çekendigini habar berýär. Adamlar ol ýere eltip taşladylar. Olar agşam saat 7-den soň öýlerine zordan dolanýarlar. İçi boş barýan awtobuslar olaryň deňine tawtamady. Awtobuslar elleri kürekli adamlar almat diýip bir Aşgabatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bu aralykda Mara welaýatynyň wekili Wadyr etrawyna ýerleşýän ataýlygynyň goloýuny Alawa ýitleriniň arasyna ýaryş geçirmek üçin ýörüýte meýdança gurulýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä meýdançanyň guruluşyk işlerini käbir döwlet edara karhanalarynyň işgärleri ýerine ýetirýär. Bu it meýdançasyny gurmak üçin işsiz adamlar işe kabul edilmeýär. Onu gurmaga döwlet edaralaryna öňden bäri işleýän adamlar çekilýär. Bu iş üçin olara goşmaça töleg tölenmeýär diýip it meýdançasynyň guruluşyna çekilen bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Marada Alawa ýitleriniň arasyna geçiriljek bäsleşige niýetlenen meýdançanyň guruluşy Türkmenistana beýleniljek Bedew we Alawa bayramlarynyň öň ýanyna gawat gelýär. Türkmenistan apreliň soňky ýekşenbesinde Türkmen Bedewiniň hemde Türkmen Alawaýynyň bayramy bellener. Bu bayramçylyk senelerine Türkmenistanda ýokary derejede taýýarlyk görülýär. Bayramçylyk günlerinde Türkmen häkimetleri Alawa ýitleriniň arasyna gözellik bäsleşigini geçirmegi meýilleşdirýär. Galbertede Türkmen kanun çykarjylary bu bayramçylygyň öň ýany ýurtda itşinatlar üçin hormatly atlary döretmegi maslahat etdi. Türkmenistanyň welaýetlerinde arastaçylyk işleri adatça bayramçylyk günleriniň öň ýany ýa-da prezidentiň welaýetleri edýän saparynyň öňü tyrasyna güýçlenýär. Azatlygyň habarçysyna görä käbir ýerli ýaşaýjylar marada güýçlendirilýän arastaçylygy prezidentiň ogly hemde hökümet başlygynyň orunmasary Serdar Berdimuhammedowyň seviti amala aşyrmagy ahmal sapar bilen ilteşdirýärler. Ýatlasak Mara welaýatynyň arastaçylyk we awatly işleri martyň başlaryndan bäri ýaýwanlanýar.